Navruzlara, men ýanymdan gidip bara. Başga ýere işe girdi. Balyk dukanyna gitdi. Gidip permaýyň ugruna edil natarosyň gapdalyna balyk dukan. Nawruz nire balyk dukan nire. O ödüm tanany o balyk tanayan tarap işe giripdir o. Hemen etişmeder edin. Oo! Aytdylar men ýa-da bäri. Bizden aç balyklaryň arasynda berdim. Awa siziň ýa-da baňa balyk ne öyle. Bolmaňa balyk be. Oýdatýan way bari ýok bolsun ýerosyn men işim kana işletim. Men sen tanışyň ya ho. Men klient. Maňa balyklar bilen tanışdyr. Ya içine näme tatylýar bol aýdyp ber maňa. Ya bolmasa ya başlygyny aýdy. Bol aýdy. Buna masamy şunu. Jimjuzny zalata. Ya orşa bilen o bari o. Altyn malyk bolak çıkar. Kim allar beni işe? Başlyk. Böyle zıbalık adına. Toğrayan balyk. Çok. Beýle gök balyklar. Bu... Bu ne? Şu balık ne mi? Ula şöyle şulan hemmeti. Awa, Ne kari koyo. Kariye koyo. Aydarayı. Neme gülýän? Ulokan mal. O sabaydır böyle bu. Kän balyk ýa durludum men balykma men aýtdyň ady ýapdyň. Böyle ya. Şimdi şu akvaryumlarım var. Oradan bulurum ta. Berde akvaryumlar var, hani berde kuş salýanlar var. Ya kuştan öldürüp katık be. Olaram var. Şu akvaryumum tatılıyor be. Awa akvaryum tatlı. Ne diýär? Men sana 20 sekund wagt berýän. Ha. Sen maňa 20 sany balygyň adyny aýdýan. Eger aýdy bilseň, men sana 2000 manat berýän. Kimin man? Hawa. Eger aýdy bilmeseň, sen maňa 5 tancak balyk berýän. Birden ondan sen aýt bolýarmy? Bolýar. 20 tanany. Bolýar. Ýöne okaw etmesem bolanlar. Kän, nime kän? Görmüş kän? Bolýar sen okaw aýda. Bolamy? 20 sekundda 20 tane balyk. Karkoyo, Skaliari, Ternoy, Mechanosi, Prisoska, Barbusi, Baly. 5 tane balyk ber. Senem aýt bolany. Ay bolýar bu. Sen ýapyň etjänim. Başladyn. 5 tane skat, 5 tane karakoyo, 10 tane kızıl balık. Ben alırdım, köpek kundurar no. Nima storsa paylaşdylar. Nomerim boýga. Bolýar atdyra. Yaş 27 teknik ver. Şonu deli attım bile o. Ne işkare beni, gumbol iştadı. Mama Ayda bu. Never ever fall for a party that's a no.